Vesiyetler boyunca çağı kalk ağlamak utanç deydiler. Cahil kalk ağlamak utanç deydiler. Şeydip enlik ettik ağlamadılığa, şeydip enlik ettik ağlamadılığa. Deydiler köplükte gägirmek ayıp, deydiler köçöde fıygırmak ayıp. Deydiler meylise geçmeken törü, hakkın var mı törün ödünden sonra. Yine de deydiler ululup yaşın, garaca gıl bilen basırlar döşün. Döşüňe bitdiýänçe şol gıl deydiler, günän geçerler, oğul deydiler. Döşüňe biten soň şol gıl deydiler, döşüňe münasip bolgul deydiler. Deydiler dünýäde nämedir gıt zat, üç gerek deydiler, ustad, ustad, ustad. Näçe gıt bolsa da ustad deydiler, syn şägird onnanam gıt zat deydiler. Öwrenip ilkinji harpy deydiler, gommalar şägirdin galpy deydiler. Galp şägirdden bolgun hüşgär, emerde göwsüňi dişler deydiler. Yine de deydiler ulamy keçä, öljeňi bilseň de yalvarma kişä. Diňe bir adama yalvar deydiler, onuňam adyna dilber deydiler. Ayıp del nädini çekmek deydiler. Näden yüzün soğan akmak deydiler. Yine iki merde yalvarmak bolor deydiler. Ene hem atadır olur. Ataňa yalvarsaň galkynar ruhy, enene yalvarsaň kemeler ahy. Kim esse şolary tagzym deydiler. İşrovaz yaşı uzun deydiler. Yine kän edepleň tuttular adyn, deydiler gawanma özüň şöhratyn. Gawanma zekiniň edelligini, gawanma öz joran gözelligini, gawanma öz äriň gerçekligini, gawanma öz geliniň alçaklygyny. Ne näzlerin ne de sözlerin gawan, diňe oýnaklasa gözlerin gawan. Deydiler erkekden belentdir ayal, o näme üçin diýip berdiler sowal. Jogabyn berdiler gutorup ömrüň, ýagty dünýä bilen hoşlaşsaň bir gün. Ayal er ojogyn saklar deydiler, söýgüňi münkerem haklar deydiler. Çağalaryňa iýdir geýdir deydiler, şeydip ýaş ömrüni köýdir deydiler. Emma beýdip bilmez erkek deydiler, bu wagtda pestir entek deydiler. 60'dan 70'den geçdi de saly, gözlerini yumdumy edir ayaly. Ýatdan çykyp wepa ıgrar deydiler, ikinjiň gözlegine algar deydiler. Deydiler, deydiler, deydiler kän zat. Käbirsi aňsat, köpüsi kıyın zat. Aňsadyn hemmeler başar deydiler, kıyının başarmakda iş var deydiler. Kıyın hem bolsa şudur vesiyet deydiler. Diňe kıyın zat, şol mukaddes deydiler. Şahir, Halipa, Kerim Gurwan Nepesov, Alp Barzi, Toyçu Hekimov.